Germaniýada 2 sanyet gitti adam maşyny BMW kare kalmany ýagy bilen sürýär. Germaniýa, Italiýa, Venesiýa, Grecia, Türkiýe, İran gara diýür söktüler. Ýetegir bilen jygyla girdiler. Ýanyna dost abedi galman maşyny satdy ikinji dostun ýanyna gylap bardy. Dost mene maşyny satdym. Näetdiňiz şop meniň biýerim gürleşdim diýe. Şonu akda birlam kup radyjyp gelip durdy. Inime goran BMW mowaýna sunyýdum dolu ulutdy. Bolamış bolar ýanyna gowly men maşyny şoň alyp gitdi diýer. Dost jygylyň tupy orta arasyna adam maşy $100,000 oturlun diýer. Ýanyna dost nälik bolýar? Germaniýa, Italiýa, Venesiýa, Grecia, Türkiýe, İran gara diýür. Ýetegir bilen jygyla girdik. Abedi galman maşyny sataýdykmy? Akajan dost abed wagt bolýar gitdik belläli. Bala gittiler simsimin gapdanla altynly kafe bardyr diýer. Tabakaly aşky goýun balyk gulu hattat kılýanyň ýumurtlatdan ýumurtlaryk taýinatdylar. Ofisiant çeri sorug munso bu gatow diýdi oňalça bir bakal svež razno piwan gapdalyny. Fistashka taraş bilen 5-6 bakaly geçikdi bu diýer. Nagaram gelip golny işte açardy bir ballaran kapagaçyl olam 6-7 dokluwan ol gitdi saatyn bir ol ofisiant geldi. Извините, у нас посадин кафе закрывается, вот ваш чек, и доли. Эльки дипломатın $200 çıkarttı zdачина diýip diplomатyn goýup çykdy bu diýer. Kaptanla aqdot düşünmen özün kine monomal pilini olap çıktı. Ýere baren gijan ýaryna. Ay borlay. Germaniýa, Italiýa, Venesiýa, Grecia, Türkiýe, İran gara diýür. Ýetegir bilen jygyla girdik. Abedi galman maşyny satdyk. Ýedik işte keyip çekdik. Gijan boly garaga çaçyklar aşan öýün bar aýny diýer. Aw dostum, bu ýagdaýda men seni goýbermeýin, iň bolsa sen deýinjal, lezzet al, keyip çek. Ýetegir bilen ýoluň rowany olardyň edi şol $100,000 galy gitip barýardym, men ýene dur, meni bir mihman boly gidiberdi. Ay bolany men sen mihmanyň bolsa melkenim siňdiresim gelýär. Nädip tampana bunu akitdi täzegem dakda diskasiýa galýar. Girjek boldy qaňyrda martofana kul uçup gelip iki pırlank durdy. Hrom Vilkisk akrylyony fiatany Ruslan fara kojun salon change'ly bas boçkol televizor süýjülaým içinden bir çykdy diýemeliň taşly boýundan paslaýdy model iPhone'da. Ýa nazaretmen Putin'e yapana tozana kulağına sanım öyle yapıldı. Ýanyna aqdoty düşün muka hujum muka diýip teretdi bolim. 40 tane gözlüğü daşyp pırlaşyp kazmyş parady. Birinji alaqtat agydagyna ýüzer men geçikdi. İkinji alaqna müsfermedi. Üçüncü alaqna bilemeşdi. Dördüncü alaqna maşaqqatly. Beşinji alaqna bolmeşdi. Ýepin etler ütüýür kerwen geçirdi işelýär öňe. Agidadyň näme gidadyň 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 näme 5 10 20 25 30 40 zaman iň soňky elinden tutdy. Agidadyň näme diýende nasip bir blanzinka bir ýigitdi. Omelden sonu yürekler parçpara olup dağdıklar köpep gözükler parçuşlar. Ýepin etleriniz gazeteka giýecek wagtyna ahrana plasit nazak got diýdi ol. Elgisi planman ýene $200 çıkarttı. Er ahranaň eli $100 tutturdy. Ahrana samny bularmak giýipdi. Скачекан şuna girdim передатlar tetrilen şotyr aňyrdan bir mikrofon al. Dami господа, у нас сегодня скачекан şonu mikrofon al. Oňa men $100 tutturdy. Dici Tigra ya budu pet diye. Bir vakaly näme sözler çutady. Aşyk maşyk bolun ýigit diye. Come on baby, I like him. Bir wagtda bir şakda miraçynyň içine atýurdum türkmen sar gotda tutup mekan da baraseta gaşyn döwlet içinden aşy öz Allah yaratly bir döwleri haýwatly bir baýadan bolupdyr dünýä şuhun salypdyr onuň ady Gullaýym sözlen söýdim Gullaýym ýaňy 4 ýaşyna altyndargy başyna ýaňy 4 ýaşyna tarqidler daşyna şolong biri nice. Come on baby, I like him. Şolong biri nice. Nice. Подари мне счастье. Подари мне ласку и свою любовь, любовь. Come on baby, I like him. Şerif ýabalarda goşuplaşyp berden tarapda atýalan bir ýana tümeli şondan soň şu nasybyly mihman görünmedi. Eger de $100,000 ýüregden bilesiň ýa-da Owskentde şampanç gören.